Dostlar, selamun aleyküm. Yine benim YouTube kanalımda teyze çıkaran İtalyanı diyen cover aydınımız koyuldu. Köplüğünü soradınız. Teyze Türkmenistan Kina Konsert Merkezi'nde geçiren teyze konsertimizde doğruluğunu koyayın dediniz. O da benim YouTube kanalımda koyuldu. Ben YouTube kanalıma geçin. Yanınızda çaycı adını da köy kocuğunu da alın da konserde görün doğruluğunu, kliye görün. Öz fikirlerinizi mükemmel komentarda belirleyin. Kanalıma ağza olun. Nasip olsa yine bir koyu teyzeliğimiz var siz için. Akıl dostlarınıza da haber verin. Canınız sağ olsun. Toyda görüşelim. Selam mehribanlarım, näkili ýagdaýlaryňyz. Size şu istoriýany näme üçin ýazýan, ilki bilen hemmeňize sawursyny aýtmaslaýan. Men kiçikeje azamy ullaqan baha berenligiňiz üçin bahalar aýdyma maňa gelen SMS-ler men şeýle bir begenlerdi. Nesip bolsa iýizin üzmediň şular ýaly aýdymlar diýipsiňiz. Her hil stilli aýdymlar döretdik. Siz isleýän wagtyňyz biz täzelige taýýar. Yeni bir zat bahalar aydım toyda da kän soradınız. Aydım remix edip otyrs. Nesip bolsa öňümüzdäki toylardan toydan video hökmen paýlaşaryn. O alla mı çeverse halifa? O. Ingo garnas, hayf garnas. Ingo garnas. Gopaly garnas. In yakın garnas mı? Ingo garnas. Hain tarafın ol ya. Köplükde değil yara. Değil içinde. Riyan nevmeyen garnas, ingo garnas diye. Garnas diyen de atıyorunu. Riyan negenne de peydat, negenne de hiç açan onu bir rayana ketip ayıracak yerin yok. Sonuçta emme garnası dengirak karatan basardan kovdu sol. Gov garnas sana ehli govdatır ardı edip bilyen. Begensine sen bilen den begenip bilyen gıynansına, sen bilen den gıynanıp bilyen garnastır. En kıyınununda duruyan adamlar sen garnasın mol hükman kan bağı seni bağlan o garnaslığı. Kanın bir bolsa da sen iki koy bilyenler bolya. Ingo garnas ne? Kuda garnas öyle. Kudalarım garnas sonra diyor. Yani öýlenýäniň en ýakyn garnaşlar bolýar. Hem kudalarım ay olaram öyle bilemem bundan näýdi. Gelin tarap näýdi? Toyda diýdi mugd gidýärmi? Ne gidiyordu? En ýakyn garnaşlar bolýar. Ya toy öyle özüm soğuda parmalılara. Sonra Allah. Dogandan sigelen haqa tarapyň bolar da, bir meze tarapyň. Ondan kudalar. Koşulya. Ay umuman hemme garnaş bilen hem ýakyn bolýanlar bolýan. Şu esasy sen bir kynununda ýanynda bolýan garnaşlar olam kudalarym bol bilýär, goňşularyň bol bilýär, dostlaryň inatasym bol bilýär. Ne ol durmuşda her bir adamda her türlük düşünýän. Garnaşın ervedi yoktur. En gowy garnaş özüni oňorýan garnaş. Şo durmuşyň öýde tuğ eder galan ýerim. Käwa sizde boldy mu ka? Häzir ýanky sözüň üstüne doljak. Matumulu Pragy aýdýara agany iniňe mätäjeylemedi ýa. Sag özüm zor öze mätäjeylemedi ýa. En gowy garnaşym özüni oňorýan garnaş diýmemin sebebi adam bahir durmuşda näme bolanydy bir-bire ýutmaly bolýar. Şol näçe ad boldy, şonça gowdur. Özüňi näçe oňordyňça da ýyle ýük bolmaýşyň ýalyk, şonda da gadryň gowy bolýanlar. Ýyle ýük bolup, onu haýyş edip, o bir doktorluk edip, bir ýöne dilerçilik edip berdiň, şo ýylan şo kardan saňlady etdiň ýylyny berýän bolsaň gowlat. Ýöne olamy da ama bolup durany. Şoň üçin en gowy garnaş özüni oňorýan garnaş. En gowy garnaş toyunda ýasynda hyzmatda durup bilýän garnaş. Ingo garnas mene dogry maýtdym mara. İyi bir çötür kam diýene garnasdan garn ýakyn diýene. So diýilýär ingo garnas kanly ununda, kyn ununda. Gowunyň demeksemma. Şu in kyn ununda ýanynda gollaýan garnas dot. Şu dot ýaryňam garnas dogany hata edýän de.